Salamata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şu günkü sanyna Türkçe we türkmençe sözlük neşir edildi. Yurdumyzyň bilim ojaklaryna daşar ýurt dilleriniň okudurşyna ulanýarlar. Şonuň bilen baglanşykly dil dersleriniň okuw kitaplardyr gollanmalar, sözlükler bilen üçinçiligimi dam üns merkezinde saklanylýar. Ýakyny şeýle okuw gollanmalaryň biri türkçe türkmençe sözlük çapdan çykdy. Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan talipler üçin okuw gollanmasy hökümine hödürlenen bu sözlügi häzirki zaman türk edebi diline işçen ulanylýan 20 000 ýakyn söz düzümlerde girdilipdir. Mälim bolşaly türkmen we türk dilleriniň taryhy kökleri bir bolup olar gadymy oğuz diliniň dowamy hasap edilýär. Şu nokta nazardan bu dillerde umumy sözleriň agdyklyk etmegi tebigidir. Şonuň bilen birlikde iki dogonlyk halkyň uzak taryhy döwrüň dowamyna biri-birinden aýry galmagy, dürli geografik seýtlerde ýaşamaklary, goňşy halklaryň diliniň täsiri, diliň içki ösüş kanuny laýyklygy we beýlekler olaryň sözlük düzümine, ses guruluşyna käbir tapawutlaryň ýüze çykmagyna getiripdir. Sözlükden käbir gadymy oğuz sözleriniň türkmen diline, käbirleriň hem türk diline saklanyp galandygyna göz ýetirmek bolýar. Muňa gut, saw, kok, ýun, geňiz, sokak, güney, güzey, küzey, ekmek ýaly sözleri misal getirmek mümkindir. Türkçe türkmençe sözlügi atly bu täze kitabyň neşir edilmegi diňe bir talipler üçin näleýsem türkmen türk dil gatnaşyklary bilen gyzyklanýanlar, türkmen we türk dillerini gyzga möhletli okuwlarda ýa-da özöçdük öwrenýänler, işewirler, täýähatçylar, terjimeçiler üçin hem ören uly ähmiýetlidir. Gladiator 2 ilkinci heftesine rekord koydu. Rejissor Ridley Scott'un Gladiator 2 filmi halkara prakatynyň ilkinci heftesine rekord koydu. Kinonyň halkara kinoteatrlarda görkezilip başlanan ilkinci heftesinde $87 milyon gazandy. Bu Paramount Pictures kino studiosynyň hemde rejissoryň en gowy üstünlügi hasaplanýar. Çeper film 60 halkara bazaryna görkezildi. Büyük Britaniýada bu film $10,4 milyon, Fransada $10 milyon, Ispaniýada $5,16 milyon, Avustraliýada $5 milyon, şeýleki IMAX formatyna $7 milyon gazandy. Gladiator filminiň dowamy bolan bu film üçin $250 milyon sarp edildi. Kinonyň ýene-de azyndan $600 milyon gazanmagyna garaşylýar. Eger häzirki depgeninde dowam eden halatyna bu film ýylyň en köp girdeji gazanan filmleriniň birine urlar. Tomoşaçylarda film boýunça oňyn täsirler galdyrdy. Tanqidçiler 2000-nji ýylda görkezilen Gladiator filminiň dowamy bolanyň üçin bu gezekki kinonyň has köp meşgullyk gazanjagyna umyt baglanmady. Ýöne filmleriň sujetiniň bir meňzeşdigine garamazdan Gladiator 2 filmi tomoşaçylaryň göwnünden Guardiola üçin täze teklip. Meşhur ispan tälimçisi Jose Guardiola üçin Angliýanyň Manchester City topary täze şertnama hödürledi. Bu barada New York Times gazeti habar berýär. Täze şertnama bir goşmak bir görnüşine bolup şertnamanyň möhleti 1 ýyl bolup, ýene-de 1 ýyl uzatmak mümkinçiligi bardyr. Ispan hunärmeniň häzirki şertnamasynyň möhleti 2025-nji ýylyň iýununda tamamlanýar. 53 ýaşynda Guardiola Manchester City toparyny 2016-njy, 2017-nji ýyldan bäri tälim berkelýär. Şol döwürde bu topar 6 gezek Angliýanyň çempionu boldy. 2 gezek Angliýanyň kubogyny, 4 gezek liganyň kubogyny, 3 gezek Angliýanyň super kubogyny gazandy. 2023-nji ýylda Guardiolanyň Manchester City topary bir mövsümde 4 kubogy, ýagny Çempionlar Ligasynyň kubogyny, UEFA-nyň super kubogyny we toparlaryň dünýä çempionatynyň kubogyny hemde Angliýanyň çempionluk kubogyny gazandy. Ispan tälimçi mundan ozal Ispaniýanyň Barcelona hemde Germaniýanyň Bavariya toparlaryna tälim beripdi. Guardiola futbolçy hökümde Ispaniýanyň Barcelona topary bilen 6 gezek Ispaniýanyň çempionu boldy. 1992-nji ýylda Ispaniýanyň milli ýygnasy bilen Olimpiýa çempionu boldy. Guardiola Halkara Futbol Federasiýasy tarapyndan 3 gezek ýylyň en gowy tälimçisi bayragyna münasip boldy. Mike Tyson, Jake Paul boks tutuluşlygynyň rekordlary. Goloýda dünýäniň absolut çempionu Mike Tyson 19 ýyldan soň resmi boks tutuluşyny geçirdi. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Texas ştatynyň ATT stadionunda güni ýaýlymda alınıp berildi. 8 döwden ibaret bolan boks ýaşyna Jake Paul adyr owaýat bolan boksçyny 78-74 hasap bilen ýeňdi. Bu tutuluşlygyň rekordlary şeýle: boks tutuluşlygy Netflix platformasyndan tomoşa edildi we 120 milliondan gowrak adam gördi. 80 000 orunlyk stadionyna $18 milyon girdeji gazanyldy. 19 ýyldan soňra boks meydançasyna dolanan Mike Tyson bu tutuluşlukdan soňra
$50 milyon girdici gazandy. Mike Tyson boks tutuluşluğundan 20 milyon, mahavatlardan bolsa $30 milyon gazandy. 27 ýaşyndaky YouTube blogeri Jake Paul 2018-nji ýylda professional boks bilen meşgul başlady. Oşondan bäri 11 tutuluşlukda ýeňiş gazandy we bir tutuluşlukda ýeňildi. Jake Paul bu tutuluşlukdan $40 milyon gazandy. Jake Paul'un tutuluşlukdaky ýen sport eşiginiň bahasy $1 milyon deň bolup, şu wagtda çenli iň gymmat sport eşigi boldy.